Gowmy? Gowy tapyň. Gel, bäk gel, bäk gel, bäk gel. Aý, sagja bol-la, gowja bol. Gel. Näme dost, ýüzüň aladaly görünýär, eýgilikmi? Eýgilik nirden bolsun-ow? Hä? Ana, bu gün öýdäkä. Hawa. Ýalňyşyp adyny tutjak bolup, beýlekiň adyny tutaýypdyryn-a, ikinjiniň adyny. Baý, bä. Onnoň? Bulam. Aha. Kim ol diýdi? Aha, onnoň? Näme begenýäň-a? Ýok-ow, begenemok-ow, ýöne soradym-da. Aý, nä? Aňsat wyhydyny tapdym-a muň. Hawa. Irden pişik alyp geldim öýe-le. Onnoň? Eý, pişigiň adyna-da Maşa diýip goýdum-aý. Aý, ýogarypsyň. Kelläňi işleýşini görýäňmi? Daş edipsiň. Aý, ýöne ýene bir zat bar-da. Indi näme boldy? Aý, ýaňy obedde öýdäki it getirip duran adyny Alýoş diýip goýdum, muňa-da dumka gitdimi?